Dostlar Kyrgyzystanda agamyzdan ähli dostlara salam. Kyrgyzça gepläberiň. Salam aleýkum türkmen dostlarym, tugandarym. Den saglygyňar jagşy, tynç jaşap jüresiňerbi? Men muna türkmen ükelerim menen birge işlep jürem. Jagşy Amerikada. Bular jagşy baldar eken. Şu Türkmenistanam jagşy bolsun. Huda halasa Kyrgyzstan jagşy bolsun, Kazagystan jagşy bolsun. Musurman elimiz jagşy bolsun. Dostlukda bolaýlyk. Uşul men aýtarym. Janyňyz sag bolsun. Rahmat selerge dagy. Dostlukly günlerde gatnaşyp duralyň. Toý toýlarda gatnaşalyň. Toýlarda jolguşaly, toýlarda gatnaşaly. Jagşy. Kyrgyzlar ýagşy balalar. Biz biz söýýäris kyrgyzlary, kazaklary. O jagşy. Men de armiýada jürgemde Wengriýada muna türkmen baldar menen birge bolgam, jagşy baldar edi. Slujba, slujba, slujba kylgamyn men şol Budapeş, Wengriýada. Türkmenler slujbada bolgan. Bolgan. Bolgan türkmen baldaram. Görüşýänçäk dostlar. Bolupdyr, salamatda galyň. Salamatda galyň.